Türkmenistanyň Mary welaýatynda soňky jaň dabaralar üçin harajat tapmaýan mekdep okuwçylarynyň ýene biri öz janyna kas etmäge synanyşyp özüni 4-nji gatdan aşağı oklady. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän marly habarçysy häzirki wagt okuwçy gyzyň saglyk ýagdaýynyň agyrdygyny aýdýar. 24-nji maýda öýlen saat 16:00 töwereginde Mary şäherinde 11-nji synp mekdep okuwçysy özüni ýaşaýan jaýynyň 4-nji gatyndan aşağı oklady. Hadiseden soň gyzyň kakasy ylgap öýünden çykypdyr. Bu waka şäheriň 3-nji we 16-njy mekdepleriniň golaýynda boldy diýip gizlilik şertinde söhbetdeşi bolan Bayramaly şäherine habarçymyz waka şaýat bolanlara salgylanyp 27-nji maýda gürrüň berdi. Azatlyk radiosu okuwçy gyzyň adyny we familiýasyny şeýledi, haýsy mektepde okuýandygyny häzirlikçe anyklap bilmedi. Aýdylmagyna görä häzirki wagt okuwçy gyzyň saglyk ýagdaýy agyr bolup, ol welaýat hassahanasynyň travmatologiýa bölüminde saklanýar. Onuň oňurgasy döwlüpdir diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Habarçymyz gyzy tanaýan käbir ýaşaýjylara salgylanyp, pajigaly wakadan öň onuň mektebi tamamlamak münasibetli geçiriljek dabaralar we beýleki çykdajylar üçin enatasynda maddi mümkinçiligiň ýokdugyny aýdyp aglandygyny hem bellidi. Adatlyk radiosynyň Mary welaýat hassahanasy bilen habarlaşyp, okuwçy gyzyň saglyk ýagdaýy barada resmi kommentariýa almak synanşyklary başa barmady.